Başladykmy? Şistiklin. Şistiklin, rybka, ýubka biçýäs gyzlar. Düşündiňizmi? Dwoýka ýöne ýubkasyny biçýäs. Indi şu taýlaryny düşündirip görkezip geçeýin. Çyzdyk-a, hä? Obyçny eginden gelýän şistikliniň ilki bilen likalyny alýas. Ondan soň ikinji wytyçkamyz bar ana. Bulara göwüs ujumyz, sentrimiz, bunam ortaky wytyçkamyz, bunam gutarýan göbek ýanymyzyň zady. Düşündiňizmi? Onuň ortaky wytyçkamyzy billip alýas. Hawamy? Onuň bir metr 50 santi uzyn boýy. Bir metr 50 santi boýundan bil beýikligini aýyrýas. Birazajyk uzynrak bolaýsyn diýdim-dä. 110 etdim ýubkasynyň boýuny. Indi boý uzynlygyny 110 santimetr edip aldyk. 5 santijigem zapas goşdum. 115 edip aldym, hä? 115 edip aldym. Indi üstündenem zady gelmeli häzir. Näme? Manžeti gelmeli. Zamoklyja bolmaly içki. Darajyk bolmaly, rybka bolup gidýär. Indi biodra beýiklige çenli çyzýarsa, zady, şistikliniň likalyny dogry dälmi? Boý uzynlykdan biodra beýiklige çenli çyzýar. Ondan bilden bäri Bekler bäri. Wiý, bir minut çykdyr. Indi 115 santimetr etdikmi? Indi bundan ýokary gerek däl bize. Şu aralykdaky ikinji düşen 11 santi düşen ýerimizden bilimizi ölçäp başlaýas. Mundan aşaga göbekýanymyzyň gutarýan ýeri, bundan aşagam biodramyz, bun biodradan aşagam 20 santimetr düşýär rybka üçin düşündiňizmi? Indi şuny aýyrýan. Ýöne şulary goýup edil şuny ýalak edip biçmeli. Öň tarapynam arka tarapynam şeýdip. Şu likalymyzy bile çen bilen aşagyny kesip alman tutuş likaly taýynlap biliň 11 santi düşen ýerimizden aşak biçmelip görkezmek üçin goýdum. Indi buny aýyrýan. Indi 20 santimetr aşak düşdüm-ä, 20 düşen ýerimden şu wytyçkamyzyň aralygyny ölçän horajyk bolany üçin 9 santimetr. Biodramyň ýanyny 9 edip aldym men. 20 düşen ýerimi 8 santimetr edip alýan. 1 santimetr içi, düşündiňizmi? 8 santimetr edip aldymmy, etegini 20 santimetr edýär. 20 etdim, şu 8-den 9 santimetrden-ä 8-e 20-ä çenli gelýär. 8-denem Hawa, 20 santimetre çenli gelýär. 8 santimetrden hem etegini 20 edip alýan-da, şundan şuňa çykarýan. Düşündiňizmi? Ondan soň bunymyzy, bu-da edil şon ýaly 11 santi düşen ýerimizden. Bulara wytyçkamyzyň gutarýan ýeri, bu biodra beýikligimiz, bu-da rybkamyzyň beýikligi. Biodradan 20 santimetr düşýär. Mataň çykyşyna görä eteginem giňeldýär. Gapdalynyň etegi näçe sant? Iki tarapa-da klin çykmaly-la. Bul aralyklarynyň santysy ýok. Özüňiz islegiňize görä, çykyşyna görä göz çen bilen alýaňyz, ortarakdan alýaňyzmy ýa biraz gyraraga süýşüp alýaňyz. Ýöne mundan muňa-da klin çykmaly, mundan muňa-da klin çykmaly. Düşündiňizmi? Öň tarapa şul. Indi arka tarapyny düşündirýän. Arka tarapynyňam Gapynyňam gapdal tarapy edil öň tarapyňky ýalak, ony düşündirip wagt gidirip oturjak däl, diňe arka tarapynyň görnüşi arkasyny düşündirip geçýän. Pronkoly tarapdan on bäş santimetr ölçeýäs-de, şeýle boý uzynlygy bir 115-e çenli gaýdýas. On bäş, on bäş, on bäş, on bäş edip, düşündiňizmi? Bulara on bir santi düşen beýikligimiz wytyçkamyzyň aralygy. Bu-da biodra beýikli, hä, gutarýan ýerimiz, wytyçkaň gutarýan ýeri. Bul biodra beýikligimiz, bular 20 santi rybkamyza düşýän ýerimiz. Düşündiňizmi? Onda häzir kesemizde diňe dikine zapas goýýas şujagaş ýerde. Onda rybkamyzyň düşen ýerimiz ýaňky 15 santi ölçänimizden bärik 20 santimizi ölçeýäs, edil öň tarapynyňky ýalak. 20 ölçän ýerimize mundan klin çykarýas. Bul aralygam edil ýaňky ýaly sekiz santi, bu dokuz santi, düşündiňizmi? Mundan bärik 20 santina ölçeýäs-de, bundan klin çykarýas. Rybkamyzy ölçän ýerimizdenem göni 15 santimize klin çykarýas. Özünden gelýän şleýf bolýar, düşündiňizmi? Rybka şisti kline hökman bolmaly. Indi kesýäs. Liwana meňzeş. Şuny birje düşündirip geçeýin. Ine klin bolýan ýerler şu. Kesijeklere deňje şu şeýleje. Göni wytyçkalarynyň özi bildirip çykdyrandyr şeýle. Gördüňizmi? Bil jagaşynyň tam seret. Bular a klinleri. Düşündiňizmi? Bunam şeý diýip birikdirýän weli. Ha bu da buňa birikmeli şeýle. Bundan hem klin çykyp gitdi. Ana bu da arka tarapy. Şunu aňryk düşürip goýan berjek. Ana. Şu stiklin ýubka şul. Şular şeý diýip çykýar. Bitirýän. Bul geýende düzelýär bärsi. Ýöne şu prosta klin üçin şu ara kesilmeli, düşündiňizmi? Bu jagaşa ýere wytyçka üçin ine. Düşündiňizmi? Wytyçkany gutarýan ýeri bödre beýiklik, bu da rybkamyz da.